Salam. Gowmysyňyz? Gowmy ýagdaýlaryňyz? Efir paýlaşalyň watandaşlar. Gün hatyra güni. Kiliosa geldik. Şunda. Şunda şunda. Ha. Şu gelmişken öz daýymyň gyzy bar. Şunda ýatan. E, men Dubayda kamya bolupdy. Şimdi orayı ziyaret edeceğiz. Girişten adresini aldık ama Be. Hava Kilyos'ta vatandaşlar. Aleyküm selam. Mysal üçin ha biri vatandaşlar Türkmenistan Wepa Abdullaýew Haýdarowiç diýe. Ha. Türkmenistan. Sen etsenem şu wagt. Görşüňiz ýaly Ýatan ýerleri ýagty bolsun watandaşlar. Moment. Be. Näl vallahi bir köçeden aşakdan girmelikmi ya? Nomera berdi bolun. 16 A. Gomy duşýa, unutmaý. Bizem geldik vatandaşlar. Nädip tapsak kagay? 938 936 898 Be, 575 beýledem kaýa. Bamca da 500 näçe? Ha? Hani onu göreli. Ay. Vatandaşlar. Hava sag boluň vatandaşlar. Ee, häzir türkmen doganlarymyzyň hem ýatan ýerlerini görmekçi. Görşüňiz ýaly Kilios mezarlygy. Bu taýda hemme ýurtdan watandaşlar bar. Arap Laýla Muhammet diýe. Atlar var ne 592. Aha gel hani. 500 näçe diýdik? 95. 621 o aşaklarda olmalı diýmek. Yok. 95 83 84 Yok o aşakta. O bitirdi. Ya. Oy. Evet vatandaşlar Araplarım kâne ken berde. 597. Allah Allah. 595. Başka birinin adı var burada. Onu biz yanlış neme girdik. Bu bu değil. Ha? 599 atsyzam bar. Şeýle san bar. Ne ýöne şeýle ýatyr da san boýunça bolýan. Şu san boýunça da e, tespit edip gaty uly mazarly eken watandaşlar. Günortaýda bir Türkmenistan watandaşymyz bar eken. Daşoguz diýýär. Vatandaşlar. Ha. Türkmenistan Daşoguz Rahatay Bazarbaýewa diýýär. 06.04 2020-de geçen ýyl pandemiýa döwri ýogalypdyr. Apreliň altysyna jaýlapdyrlar. Ýa. Ýatan ýeri ýagty bolsun, iman baýlygyny bersin. Maşgalasyna jan saglyk bersin. Evet, ýalňyş ýerdemi ýa biz? Biz bir ýalňyş ýerge geldik ha o. Ýaňy köçeden gitmedim ki aşak. Bir bir näçe birinji köçe, bäşinji köçe on. Ýok, 16 16-njy näme diýdi-de, ol ün bar, ýazylan 16-lyk ýazylan ýerini görem da biz. Vatandaşlar öz daýymyň gyzy barla, şu taýda ýatan, e, Hem şony görjek bolýas. Geç haberleri de çykdy da. Akrabalaryna sorap jaň edip taparynam ony. Kapıdan girişden e, kinigadan ýatan ýerini bildim. Ýazyp berdiler. Ýöne 16 A niri, şony bilemok. Arasynda neme edäýen ekenler da. Ýeri boş bolsa. Içine birazcık göremeli öýdýän bar. Bu wagtlar hiç zat ýok. Ha? Ýokarsynda kim kaýa? Sen şu kagyz al-da bir görsene. Sana jaňlaşyp keýp tapyşaýaly-da. Ýene o köçäni gör, men bu köçäni göreýin. Häzir illeşlerimiziň hem ýatan mazarlyklaryna şol 60 oglanyň ýatan mazarlygynyň häzir ýerini oglanlardan sorap otyrys. 60 adam diýenler, içinde aýal maşgala-da bar. Bizde bir inşallah aýat töwir okamakçy. Gaty zor eken vatandaşlar be. Parahoddan metro min metrodan neme min ondan ýene minibüse min garaz şeýdip şeýdip gelmeli eken. Hakykatdanam. Arkadaşlar hatyra gününe her kim bilýän aýat töwirlerini okasynlar. Her kim bilýän aýat töwirlerini okasynlar vatandaşlar. Seýredýän bärden. Evet. Gidip otyr bu beýle. Ýöne şu ýatmyş. Şundan bir göreýin hany. Her gün hem e, bir gün hemmämizem gelýäs watandaşlar. Hey, bir gün hemmämizem gelmeli ýerimiz. Şoň üçin hiç ölmejek ýaly dünýä beýdip baglanmagyň manysy ýok. Üç günlük dünýä üçinem 5 manat pul üçinem e, maýmyn bolmaga da gerek ýok. Adamyň ömri näme? Ir ýa-da giç wagty gelen gidip dur. Anha bir Türkmenistanymyzyň nemesi bar ýaly. Men şu taýynam bir göreýin. Ynha mysal üçin watandaşlar Hallygül gyzy Humaý 19.02 2021 daže fewral aýynyň 19-ynda ýogalypdyr. Şu ýyl ýogalypdyr watandaşlar. Ýa görşüňiz ýaly ýollar ýapyk bolan üçin 2021-nji ýylda bärde jaýlapdyrlar. Eger bu ýollar ýapyklygyna dowam etse, hemmämiz şu taýda Türkmenistan Şöhratjan Jumaýew diýýär. Ýanwaryň 19-na ýogalypdyr. Hijimiziň habarymyzam ýok görşüňiz ýaly. Ynha şu taýyk gelemizden soň bilýäs. Ynha-da bir ildeşimiziňki Türkmenistan Mahmut Dostjanow diýýär. 23.01.2021 watandaşlar. Ynha görşüňiz ýaly şeýle neme ýasapdyrlar. 80-nji ýyl oglan eken biz bilen deň-duş. Ha, bu taýda ýene biri bar, öz türkmenimiz. Hoja ogly Çaryýar 2021-nji ýylda ýogalypdyr. 62-nji ýyl. Ýatan ýeriň ýagty bolsun diýip ýazypdyrlar. Hany aňarda Özbegistan watandaşy bar, sevgili janym oglum Fazliddin Husnutdin diýe. Ha ýene bir Türkmenistan ildeşimiz. Türkmenistan Daşoguzdan Atabaý gyzy Hanymjan 2021-de ýogalypdyr. Hany aňarda bar Türkmenistan Rozmetow Babahan Atahan ogly. Ol 2021-iň martyň 9-na ýogalypdyr anha. Ana görse görýän bolsaňyz, ine görkezeýin. Anha. Türkmenistan Daşoguz Kutlumyrat ogly Möwlýamow Batyr diýýä gapdalynda. Baý. Allah ýatan ýerleri ýagty bolsun. Ha. Görşüňiz ýaly watandaşlar. Ýagny nähili gabat gelse şeýleräk şu jaýlanýan eken-de. Ynha Bagtyýar Hojaýew diýýä watandaşlar. Görýäňiz-dä martyň ikisine. Ynha Lebap Güloglandan köpüş taýrak getirilipdir eken-dä. Türkmenistan ana Daşoguz Gutlumyrat diýýä. Gülnara Taşiýewa diýýä martyň dokuzyna. Rozmetow Babahan anha ol ýokarda. Bir aýyň dowamynda indi şu taýda watandaşlar 1 2 3 4 5 santy ýatyrda watandaşlar bir aýyň dowamynda. Ýani tak bu biziň bilýänimiz. Gynansagam. Ya. Türkmenistana bulam Türkmenistan eken. Erke Erkeýew. Ýanwaryň 19-na 2021. 95-iň ogluny 95-iň ogluny eken. 95-nji ýyl. Ýene şu görşüňiz ýaly ildeşler Hemmämiziň başymyz sag bolsun, nur içinde ýatsynlar. Aýdyşyňyz ýaly. Başga 6-njy oktýabr watandaşlar, her kim bilýän aýat töwirlerini okasyn. Şularyň şu bendeleriň hemmesi hem garaşyp ýatyrlar. Ine 62-nji ýyl adam eken. Işlemäne gelendir elbetde Atamyradow Rahmet Ýakubowiç diýe. 2021-nji ýyl ýanwar aýynyň altysyna ýogalypdyr. Täze ýylyň yz ýany ýogalypdyr watandaşlar. 590 bir muntany Kerki, Kerkiden watandaşlar Iskender ogly Bagtyýar Kerimkulow diýýär. Ýanwaryň birine ýogalypdyr. Akjemal Kadyrowa diýýär. Ine bu Sähetmyrat gyzy 2020 ýanwaryň 3-ü Ine Narkuly Umarow, Umarow ýanwaryň 1-i. We men onda men daýy daýymyň gyzam şu taýlardadyr sebäp diýseň 31-nji dekabr güni jaýlandy. Şu taýlardadyr onda. 570 şu ýokarlardadyr. 81 585 Baba Kulyýew diýe. Näme diýe adyna? Babajan, Baba Kulyýew. 31-ine ýogalypdyr. Indi meňkem şu taýlarda çykýar häzir. Waý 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 doganjan. Ynha menem tapdym. Döwletmyrat ýogalypdyr ynha men. Tapdym watandaşlar. Ynha meň daýymyň gyzy. Gülbahar Myradowa. 2020-nji ýyl 30-12-de ýogalypdyr, 31-ine-de jaýladylar-da. Ýatan ýeri ýagty bolsun. Uýam ýatan ýeriň ýagty bolsun. 82-nji ýyl watandaşlar. Menden bir ýaş kiçi. Gynansagam şu taýda keselläp ýogaldy. Bärde-de jaýladylar. Hiç hili kömegem edip bilmedik watandaşlar. Men gelnejem boldy ýaňyz, dogry. Meniňem daýymyň gyzy bolýar. Ynha, görşüňiz ýaly bir mramor goýlupdyr-da. Esas zat Şu ýerde men bir aýat töwir okamakçy. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki ýewmiddin. Iyyaka na'budu we iyyaka nestaîn. Ihdinas sıratal mustaqim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Gaýryl magduby aleýhim weleddallin. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuwan ahad. Sadakallahu azim. Rabbena atina fid dunya hasanatan fil ahireti hasanatan ve qina azaban nar. Rabbena gfir lil valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Amin. Pahyr bulam şol şol günüň ertesi güni ýogalypdyr ekende. 2021-nji ýyl Türkmenistan Tagtabazardan Döwletmyrat Möwlamberdi ogly. Amin. Görşüňiz ýaly Ynha diňe Türkmenistan däl watandaşlar Özbegistan hem bar eken. Dilfuza Karimkulowna diýýär. Ana Aşgabatdan bir aýal doganymyz Hallygül gyzy Humaý. Seredýän welin türkmen e, atlary has köpräk gabat gelýär mazarlygyň içinde. Gynansagam ýollaryň ýapyklygy muňa iň esasy sebäp. E, strahowkasyz işläp ýörenligi ol ikinji bir sebäp. Hiç birine strahowka ýok. Sähel zat üçin ýogalýarlar, sähel bir kesel balnoýçylyk bolýar. Özlerini bejerdip bilenoklar. Ynha-da biri Türkmenistan Magdanly Guwandyk gyzy Malika Ahmedowa diýýär. 2020-iň 12-nji neme ýanwaryň 13-üne ýogalypdyr, 87-iň gyzy. Ýani 87-nji ýyl watandaşlar, ýani 87-nji ýyl, 82-nji ýyl, 93-nji ýyl bular intäk ýaşamaly watandaşlar. Ýani bular intäk ýaşamaly. Ýöne gynansagam şol ýalňyş syýasat, ýalňyş politikanyň esasynda şu taýlarda galýarlar. Anha ýene biri Elmurat Azizow diýe 2020-nji ýyl 12-nji aýda 25-ine ýogalypdyr täze ýylyň öňünçesi. Ýakynrakdan alaýyn. 78-iň oglany Elmurat Azizow nirdendigini bilemok, ýöne 78-iň oglany, ýani intäk ýaşamaly 78 diýeniň bir uly. Gülbahar nirden tanýaň diýýän men kamerayı döndür. Men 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 tanýan bolsaňyz indi meni. Agam 95-nji ýyl ogluny görkezäýdä tanyş 95-nji ýyl ogluny. Hatija daýymyň gyzy. Bilýän bolsaňyz menem Mährapaň ogly. 95-nji ýyl görkezäý diýen haýsyka? 95-nji ýyl ogluny görkezäýdä diýýä. Ýokarrakda görkezipdim öýdýän. Karoçem Kilios mezarlygyna girýäňiz. Gönümel e, nämä çykýaňyz? Gön köçeden ýokaryk görýäňiz. E, 4-5-nji köçeden saga girseňiz şo taýlarda görüp bilersiňiz. 78. Geçip gaýtdym ha men haýsy neme diýýäňiz Nurik. Agzyňa saglyk, ýüregiňe saglyk. Eyvallah, sag boluň. Ýaşamaly diýip ýaşy sen kesgitleýäňmi diýe. Adamlar sebäplere görä ölýändir watandaşlar, sebäplere görä. Saglyk sebäbi e, kyn şertlerden döreýär. Näme üçin Ýewropalylar 80, 90, 100 ýaşabam gezip ýörler. Anha Özbegistana gidiň, başga ýurtlara gidiň, turistler gelip bir gruppa bolup 80-70 ýaşly daýzalar, e, erkek adamlar gruppa bolup elinde fotoapparat bilen aýlanyşyp ýörler. Garrylar turizmi diýip bir turizm bar, şeýle-de bir turizm bar. Eee uly ýaşly nemeler bolup, şon ýaly istoriçki ýerler gelmän halaýan gruppalar bilen aýlanyp ýörendirler. Haýsyny görseňem 70, 80, 90 ýaşaýarlar şolar. Sebäp diýseň işleýän şertleri saglyklaryna o, o diýen ullakan zyýan ýetirenok. Malika Ahmedowa. Ýaňky 95-i nirde görkezenimi bilemok dostum şu wagt men. Eee Beýläk ýöräp barýan. Yani saglyk diýilýän zady biz kesgilik demesegem biziň ýaşaýyş şertlerimiz näme üçin onda türkmen raýatlary 87-nji ýyl 85-nji ýyl, 82-nji ýyl eýýäm ýok bolşup. Köpüsem şulaň saglyk sebäpli watandaşlar, köpüsi saglygy sebäpli. Saglyk sebäpli ýok bolýarlar. Aýnen watandaşlar. Nura. Waleykesselam, gowmy ýagdaýlar, oňatmysyňyz, gowmy jan saglyklaryňyz? Işleşip Biri ýok boldy. Hä, bu günem biri ýok bolupdyr. Ýaňy Bahar diýdimi ady? Ýok, Altyn diýdi öýdýän. Ýaňy bardyk welin şoň hossarymy siz diýip. Ýok, biz şeýle nämä geldik diýdim welin. Mazar nemesi gelipdir. Yzyndan häzir hossarlarynyň gelmegi gelmegine garaşýan bolmaly-da. Şoň üçinem Dogry. Neme bolupdyr-da, garaşyp durlar eken. Kamera döndür. Serediň ine watandaşlar. Fil, Filistin we Libiýa we görşüňiz ýaly başga ýurtlaram bar bu taýda. Başga ýurtly e, nemelerem bar. Hana Ýunanistanam bar eken. Nura 92-nji ýyl näme diýip ýazylan-a? Arslan näme diýip. Arslan näme diýip ýazylan-a? 92-nji ýyl şo men Aňyr köçämde ýaşaýar. Şeýlemi? Aga, pahyr ýok. Hada bir illeşimiz. Lebap Darganatadan Bibet gyzy Aýjan diýä. 2020-nji ýylda 12-nji aýda ýogalypdyr. Aý şu hemmesem bar-a. Hemmesem ýollaryň ýapyklygy sebäpli. Hawa, onça özüni asýar ýa özüni bir zat etýär, ýoly ýapyk bolup bar. Her kim ejesini kakasy. Jepbarberdi gyzy Gülruh Reýimkulyýewa diýýär. 73-nji ýyl, 2020-nji ýylda 12-nji aýda ýogalan. Bah. Ýa. Ýaňky 92-nji ýyl Görşüňiz ýaly. Aa, köçämde ýaşaýan görüp gördüm men çalaja ony. Şeýlemi? Aa. Ýatan ýeri ýagty bolsun. Aa, näme diýjek başga? Ejesi, kakalary aglady. Ýaman erbet. Ýat ýurtda ogly jeýip ölüp gelýär, näme etýän? Şoda how şoda ynha ýene bir lebaply Raýhan Soltanowa diýýär. 73-nji ýyl, 74-nji ýyl görşüňiz ýaly. Gynansagam. Şu ýollar ýapyk bolansoň etýärler-de adamlar bar özüne kast etýärler. Onsoň başga näme etsin etjek alajyň ýok-da. Salam aleýkum. Ýagşymysyz? Nasylsyňyz? Ýagşy. Türkmenleriňki börde. Ha, bärde eken. O her ýerde her ýerde garym gatym bar. Garym gatym mı Ha, ha o garym gatym goýupdyrlar. Bizim de cenazamız var geliyor. Öyle mi? Nereye koyuyorlar? Ee, az önce vefat eden değil mi o? Şey az önce getirmişlerdi bir tane. Yok yok değil bizimki şimdi geliyor. Ne, Zincirli nereli? kuyuda. Nereli? Türkmen. Türkmen mi? İsmi? O kadın ya. Altın mı ne öyle? Ha tamam az önce onu biz zannettiler de e, Hı. şeyler Altın kaç Gel. yaşında o? 39 mu öyle? 39 falan değil mi? Bizim yaşlarımızda işte. Ya. Böreği mi getireceğim onu? Türkmenlerinki Ben- börde mi? Yo Yok Türk, karım Türk, katı Türkmen köfte dördüncü sokağa koyacaktı. Ha dört sokaksa öbür taraf oluyor. Bu 5 bu. Tam börde olmuş zaten. Evet. Yok e, karışık koyuyorlar işte. Neresi müsaitse herhalde. Yani o zaten mezarlıkta ayırt edilmez ki. Yani bura Türkmenlerin bura. Bunlarınki öyle Hadi. bu. Şimdi yarın öbür gün biri gelende bunu bulup verer gibi Ya. şey yapıyor. Evet, evet. Hesap boyunca koyuyorlar ya. Evet. Hadi Didar Mihmankuliyev. Bak Didar Mihmankuliyev az önce okudum galiba ya, değil mi? Bir arkadaş KKM Görköze diye adı Didar Mihmankuliyev yazıklı. Ya Nerede? neme Yunus e, o şekilde bulamıyorum ben. Demetme için tapma için e, numarını aytmasanız var ha. Gerçekten tapmak kıyın yani ulu yer bari. Nerede yazıyor oturan? TikTok'ta ya. Hmm. Bunu e, kim dedi? Didar Mihmankuliyev. Yılını bilsen onu Yıl, yılı neçe yılı? E, Bir de haçanrak ölen aydın. Şu, şu 2020'nin dekabr yanvar aylarında yoğulunur şu sayda. Ondan şoňa görä tüýşüp gidip barýar bu mazarlyk var ha. Yani 87. yıl bak. Genç gencecik gencecik bak Malika Ahmedova. 87. yıl. Yani vefat edenler öyle 50 60'lı yıllarda da değil ya. Yani 55 60 yaşında 70 yaşında da değil. Hepsi Türkmenistan Kerki Rafikoğlu Salahuddinov Rafael 83. yıl bak. Bunların hepsi benden küçük ha. Hepsi benden küçük. Kerim Çerkezov bak o da Türkmen herhalde değil mi? Atsyz yatanlar hem kän. 2020'de Kerim Çerkezov. yatanlar ama. İsimsiz bak böyle yatanlar da var arkadaşlar. Bunu bizim tespit etmemiz lazım. Nerede kamerayı Buraya döndüreyim. Agaçlar, ay. Bakın. Bak. Bak 528, 27, 26 bunlar kim bilmiyoruz yani. Ee, Türkmenistan mı Tamam, değil mi? ben Bak şu- Kerim mesela. Dördüncü sokakta Kerim dedi, Çerkezov Türkmenler, diyor. bir 78'in gidenler var. oğlanı 2020. yıl 12. Bunlar hep yanvarda olmuş. Yolumuza. Ya. Vatandaşlar görüşümüz ya lan Elmurat Azizov 78. yıl. E, Yani hep benim yaşlarımda benden daha küçük. 56. yıl bak ta orada Narkulu Umarov var. Akçemal var bak oralarda bir dakika ya. Üç tane yan yana var ben az önce görmemişim ya. Bir dakika. Mehmetcan Övezov diye. Bulam Türkmen. E, yaman kendi kendine ho. Ha bizim Türkmenin yurdu yok yalak edilip. Yani şu derece nasıl şu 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 şular sutnama vatandaşlar. Şular nasıl sutnama. Akçamal Kadirova yine 76. yıl. Narkolu 56. yıl. Bahtiyar Kerimkulov. Bak üçüsü de yan yana. Karşı tarafta Türkmenabat Atamuradov Rahmet Yakuboviç. 2021 yıl. Levaf Balay Dänew etrap Bekmurat Alimov. Alimov 78. yıl. 62. yıl. Aa Didar Mihmankuliyev taptım taptım arkadaşlar. Kim sorağı oturdu şonu yani. Burada arkadaşlar Türkmenistan Levap Babacanoğlu Didar Mihmankuliyev'in ha. 84. yıl. Ha taptım burada işte. Az önce diyordu ya Didar Mihmankuliyev diye. 2021 yanvarın 11'ine. Yok oluptur 84. yıl. Burada burada. Vatandaşlar. Ha. E, daşına mramordan neme yasapdyrlar. Şu, şu, şu Türkmenistan Lebap welaýat. Bu da Lebap. Hı. Bu da Lebap. O da Lebap. Erke erkeyfe. Türkmeniň gaty kän Nury aga ýaman erbet. Men garyndaşymyň ýanynda diýýärmi? Bolýa häzir görkezeýin. Bakın arkadaşlar arka tarapam Türkmenistan bolup batyr. Näme beýle? Vallahi Näme gyzy diýýär? Daşoguz Atabaý gyzy Hanymjan. 61-nji ýyl eken, 2021-de ýok bolupdyr. Bu ýyl ýani. Bakın görýäňiz, dämi watandaşlar? Ynha, Hamra Hemrakuly Babanazarow 2021 78-iň oglany. Martyň ikisine ýok bolupdyr. Şu ýyl ýok bolupdyr. Gülnara Taşiýewa. 61 2021 66 2021 Martyň 8-ine Daşoguzly Myradoğlu Möwlýamow bar diýýär. Üsküplü bärde. Bularam bar ynha. Anha ýene Ruzmetow Babahan. Ruzmetow Babahan ýaman tanyşlaý ady bir hili. Atahan ogly. 63-nji ýyl, 2021-nji ýyl. Ruzmetow Babahan. Geliň watandaşlar zyýarat ediň, geliň, geliň. Zyýarat ediň. Hemmesi bir doga dilege mätäç şu gün. Aýat turukaň birem watandaşlar hemmäňiz habaryňyz bolsun. Aýyň 9-una hepdäniň 6-njy güni ildeşler bolup gelip şular ýaly bir neme etjek bolýandyrlar habaryňyz bolsun. Doga dileg Ee, bir aýat töwir. Men öz daýymyň ýerini tapdym häli ýokarda. Şoň ýanynda diýýän. Kim kim kim? Ady näme? Täzeden e, Dürsoltan adyny ýazsana. Mehmetjan Öwezow. Men ýaňky nemeden tapdym da. Kommentariýalara watandaşlar. Maksat adyny ýazyň adyny. Dusya ýazsyn adyny. Milletimiz aşykdan gyrlyp duran wagty biziň aýdymçylar Dubaýda ýurdumyz gül, gül açýar diýip aýdym aýdýar diýip. Görüň, görüň gül açýarmy ýa gan aglaýarmy görüň. Hakykatlar her wagt güýçlüdir watandaşlar. Anha ýokarda Döwletmyrat Möwlamberdimi ýa başgamy? Kim kim diýdi duşa? Döwletmyrat Rahmedow. Şumy? Heh. Tamam. İşte burada arkadaşlar. 66. ýyl eken. Martyň ikisine ýok bolupdyr. Ýatan ýeri ýagty bolsun. Dostlaryňyz bärde bolsa gelip bilersiňiz. Men gidip bilmedim. Aýadam okaýyn haýyşt. Okaň, okaň. At, Nury sagat näçede 6-njy gün barmaly? Sagat ýalňyşmasam bilemok welin e, 11-lere zada duşýarlar öýden şu taýyk gelip aýat töwir okalyň diýip. Şu gün her kim işlän üçin şu işlän üçin 6-njy güne süýşürdiler-de. Yzynda galdy agam 95-nji ýyl. Ýatan ýeri ýagty bolsun. Perman Ýazdurdyýew zyýarat edäýdi agam men uzakda hiç baryp bilmedim. Ýanakasyn. Perman Ýazdurdyýew. Allah sizden razy bolsun, kabul bolsun zyýaratlaryňyz. Sag boluň. Perman e, Ýazdurdyýewi tapmam üçin watandaşlar azda kände kömek etmeseňiz şu wagt okarnamyň içinden çykmady ol. Ýadyma düşýär. Ol ol ady okanym ýadyma düşenok. Salahatdinow Rafael. Heh. Ýok, o taý gite geçemok. Şeýledir, şeýledir. O taý geçemok. Bu bir bu bir bölegi ha, watandaşlar serediň, gidip otyr. Gidip otyr. Bir bölegi. Hany bir mut görelim. O taýynam bir göreli. Buraya mı geliyor şu an? Öyle mi? Bir dakika. Arkadaşlar. 95-nji ýyl diýenim men. 95-nji ýyl barmy göreniň bir ýadyňa düşýärmi ýaňy men bir okapdym da bara. 95-nji ýyl. Nirde göremok. Bir minut vatan. Etrap İsmail 20 Mart Mesela Täç Muhammedow 60 Mart 20 Hemmesi hem Hemmesi gelendir. Iň soňky minutda öýüne geldi. 61-nji ýyl. Däne Ötübaýlow Waleri diýip 78-nji ýyl. 6-njy ýyl ina. Şunuň hemmesi hem siz ýaly biz grantlary watandaşlar. Owleýik Akimowa 66-njy ýyl. Hatyra güni sebäpli geçirilýär watandaşlar şu günki efir. Kimiň hossary bärde galan bolsa ýatan ýerleri ýagty bolsun. Maşgalaňyza saglyk dileýän. Allah iman baýlygyny bersin hemmäňize. Owa hina eklenç diýip şularam bir wagtlar yzyma dolanar nik gelendirler şulaň hemmesi. Biz ýaly. Bizem yzymyza dolanar tik gaýtdyk dogry dämi watandaşlar? Ýöne ha Hawa. Oraznabat Kemşikowa. Hydyr Muhammet gyzy. 66-njy ýyl. Agtyk ýa o agtyklaryna guwanyp öýünde ýaşap ýörmeli illeşen biz. Ha görşüňiz ýaly. Öwezmyrat Başiýew diýä 2000-nji ýyl. Waý 2000-nji ýyl eken-eý bu daýyn. 2021-de ýok 21 ýaşynda. Pahyr. 21 ýaşynda ýogalypdyr. Ynha, Türkmenistan Saadat Ereşowa, 83-nji ýyl, menden 2 ýaş kiçi. Apreliň 10-unda ýogalypdyr. Bular eýýäm has soňkular bolýar-da. Jaýlary jennet bolsun. Mergen Baýramow diýýär, 89-njy ýyl anha. Watandaşlar. Ýaman kän eken-eý biz. Menem özüm gelmesem ynanmaýardym watandaşlar. Serediň ynha 89-njy ýyl. Ynha ýene biri. Baýkagul Nazarow Jumaýewiç 78-nji ýyl. Haçan ýogalypdyr? Apreliň 11-ine şu ýyl. Barmy? Ýemenden bar. Men arapçalaryna düşünemok-da, şu arapçalaryndan bilsem nirdigini biljek bolyn. Arapçalar ýatyr. Ýani biziň nemelerimiziň e, şu Ýemen, onsoň Filistin, şolar ýaly problemaly ýurtlar ýaly lan hä biziň illeşjemiziň mazarlyklary. Baýram Bäşimow diýe 75-nji ýyl. Vatandaşlar. Nirede? 2020-nji maýyň birine bolupdyr. Yani biz eşdemizok, ýöne e, bu hakykatlary gizlänok. Şu biziň aýdýan zatlarymyzyň hakykatlygyny ne subut edýär vatandaşlar. Günde näçe santy ýok bolup ýatyr, ýene Çaryýewa. Gurbangözel Akmyrat gyzy 57-nji ýyl maýyň 5-ine ýogalypdyr şu ýyl. Ynha. Hä? Hany. Hawa, ynha. Raşid Işankulyýew 2021 maýyň 8-ine ýogalypdyr 83-nji ýyl. Gülbabajan Bazarow 74-nji ýyl 2021 maýyň 10-na ne bolupdyr? Aý, o. Bärde biri bar, kimdigi belli däl, ýöne san bar bilemzok. Ýa. Näme görüşüňiz ýaly? Mural aga geçen ýyl kän aýtdy, watandaşlar. Bah. Nura. Hı hı. Ýollar dekabrda açylýar diýýär, o çynmy ýa şu? Aý maňa indi şular ýaly habarlaryň birem gyzykly däl dogrymy aýtsam. Açmak biziň öz elimizde. Olaň açanyna garaşyp otursaň bar-a 2025-e daşanok. Barymyzam birem ýene birem geler-de biziň adymyz familiýamyz görkezip gider şeýdip. Ynha Nurmuhammet Annaýew diýip. Iň soňunda. Dogry. Eee şo şol bir wagtda hemmämiz. Eee çagalarymyzyň arasyna bir gideliň Nur aga. Näme bolany görelim. Aýtmasana-eý Pul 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 näme pul näme Pul elin çagalaň bilen geçirjek. Pul pul elin kiram edip bolýar näme diýdiň gara. Ýöne ejeň ýat ýurt ölüp gitýärler şoňa gaharyň gelýär şular görüp bara. Hawa. Kimiň ejesi, kimiň jüýdi, kimiň doganlary. Ömür aýt tuýruku. Bismillahirrahmanirrahim. Sadakallahul azim. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alamin. Yzyna galan hossarlaryna iman baýlygyny bersin. Allahumma agfir li wel wali wel jemil wel mukminin wel mukminat wel muslimin wel muslimat. Allah ilahe illa Allahumma rabbina fid dunya hasana we fil ahireti hasana ve qina azaben nar. Rahmetle ya. Amin. Ýatan ýerleri Ýatan ýerleri ýagty bolsun. Hawa, görşüňiz ýaly. Iň soňky ostanowka şu taý. Ýa oglanyňam nemesi ýaş ekeni. 86-yň oglany diýýär. Serýoz bolupdyr. Ugratjak bolup näçe neme etselerem gitmedi. Bu neme etme äkitmediler diýýär. Hä, şony. Ha, iki çagasy galdy yzynda ýetim diýýär. Eje, kaka aňarda aglap galdylar. Halkyň diýýär. Näme de ody özüň özüňe bas, ekmese kesekä basýa, ilk bir özüň goýup görseň iki ýaşka şuny. Bu ýaňy bir bölegi watandaşlarym tak ýene 5 sany şun ýaly korpus ýatyr ýokarlykdan aşaklykdan aýlansaň. O ýokarlarda da bar. Aý, men sanasaň bar-a. Gaty kän. Kän. Müňle müňden-ä geçýändir gürrüňsiz. Murat Ýaman uly mazarlyk watandaşlar. 5 köçemi 6 köçe näçe köçe da watandaşlar. Onsoň bulam 2-3 bölek. Ol şuna da Ýok, a 5-6 köçe dä, 20 näçe köçe bar. 20 näçe köçe bar? Ýa, 20 köçe bar. Eý be. Bu watandaşlar bar-a. Şu ýanwar, fewral, mart aýlarynda, aprel, maý aýlarynda ýogalanlar şu taýça aýlanypdyr. Intäk ondan bäri, waý, başym aýlanýar. Oturtdurdum muny. Şol täze ýogalanlar hasam beýläk gidýän bolmaly-da. Olary tapjak bolsaň beýläk gitmeli. Ine men ýaňy o taýlaryny görkezdim size. Ana şu taýlaryny görkezdim size. Bul gapdalynda ýatan ýerde şu taýda 20 santy bar aga. Bu taýda näçe sany bar? Giren agzymda çekse-de diýýär, ýene-de bir aňarda 50 näçe sany oglan. Ha ol 50 50 näçe sany 60 sany ýogalanlar bar. Ol geçen ýyl e, mart aýlaryndamy nämemi? E, pandemiýadan soň aprelden bir zatda ýogalan. Olar intäk o aňarda olara wapşe intäk ýetemzok. Men bu ýerde ne seret geçip barýarkaň görnüp dur da ha. Türkmenistan Lebap Nazira Jumanazarowa diýe 74-nji ýyl eken. 2020-iň 9-njy aýynda ýogalypdyr. Annem seni unutmayacağız diýe de üstüne ýazypdyrlar watandaşlar. Aha. Indi belki hossarlar bardyr. Screenshot edip alsyn kimiňki gabat gelýän bolsa görüp oturanlar. Ukrainada näçe sanksiyä boldy diýýär. Ne? Eger aýat bir doga aýtjak bolsa şu hepdäniň altynjy güni abi gelýärler watandaşlar men şo gün elim degenok öz iş sebäpli. Ýöne isleýänler Gidip İşte siyaseti siyaset için yapmıyoruz vatan. Siyaset yapmak için hem çıkmadık bu yola. Ramı av güýç görkezmek gerek ki görmänsoň gör adyny ýok da. Men häzir şu taýdan şeýdip Buradan sana akmal etsem de şu taýdanam 300-400 adamy çykarjak. Bile diňe şu jaşça ýerden. Ol, ol depderden listden alsak kim bilýär? 3000 boldumy, 5000 bolup gitdimi, 10000 bolup gitdimi? Bilemzok sanyny. Ýöne geçip barýarkaňam häzir gabat geljegini bilýän-de şu taýda. Ýöne näme diýip ýazdy? Ana Türkmenistan Amyderýa diýýär Muzaffer Jumakulyýew diýýär, 86-njy ýylyň oglany. Anha. Ine Kasymow Jorakuly. Dostluk daýhan birleşigi Akmyrat gyzy Aýnura Şeýdi diýýär, 84-nji ýyl. Kasymow Jorakuly 64-nji ýyl. Murwapdan bar Nuraly, Murwapdan bar Murwap. Ha? Bar Murwapdan bar gabat geldimi? Eý, ony ýazanoklar ha, käbiri ýazsa, käbiri ýazanok bar, diňe at familiýasyny ýazýanlar bar. Ýöne Ýöne e, giren agzyňda e, ahranik otyr şo taýk soraýaň, pylany pylany haçan ýogalanyny aýtýaň welin nirde ýatanyny görkezýär watandaşlar. Ýa hökman şu wideony YouTube'a goý. Nesip bolsa Ýolaman Babaşirow diýe. 73-nji ýyl, 2020-nji ýyl fewralyň 18-ine ýogalypdyr. Esger Allanazarow, Aýbek Mätjumaýew. E, bu durşuna podrýad türkmen maýy. Nurbelli ogly Hudaýnazar Hudaýgulyýew. E, Türkmenistan Gaýgysyz Agamyrat ogly Jumaýew. Gulumyradow Gurban. Nura. Setir durşuna Aý, men diňle. Muradow Begenç Hezretgulyýewiç. Şuny YouTube'a çykaryp goýsaň bolarmy? Goýarys, goýarys nesip bolsa. 89-njy ýyl, Aňyrdakylar 76-njy ýyl. görer ýaly. Bolar, bolar, nesip bolsa. Gördüňmi? Adamlar näme görüp satandy, gamlyp satandy. Ondan aklylarymyzam girmeýärler onda-da. Hawa. Ýa gözüne sokup bir giden hakykatlary gürläp otyrys bol şonda-da bize garşy çykýanlar bar olara näme diýjek olara näme diýjek. Gözüne sokup gül ýaly ýurdumyz bar diýýär içiň ýansyn diýen ýaly üstüňden prikol tutan ýaly. Gül ýaly bolsa biz şu zatlary etjekmi? Şuny ýaly konsert berjekmi? Öýüme gelip pul diläp gitýärler hökümediň adamlary. Gazyňyzy kesjek, gazyň puluny beriň, toguň puluny beriň. Olaryň köpüsi bar-a, köpüsi men şeýtsem, men şeýtsem, näme diýýär? wezipe bermezlermikä, iş bermezlermikä, aş bermezlermikä, pul bermezlermikä niýet bilen edýärler. Watandaşlar, ýagşam ýagdy, Ýurt palçyk. Ýurt ýurt gowy bolýan şeýdip adamlar kösenip ýörmez-ä. Şu taýda ýatanlaryň köpüsi bar-a serediň ine Dow Türküstan diýýär watandaşlar. Ine serediň nähili şu taýda aňsat-aňsat e, abraýly ýurtlary görmersiňiz watandaşlar. Abraýly ýurtlar aňsat-aňsat görmüş. Şu Arap, Liwiýa, Palestin, Dow Türküstan nirde zulum bar ýurtlar da şo ýurtlaryň illeşleri ýatyr şu taýda. Üns görseňiz. Ýani köpüsem ahet nemedir? Arapça atlary. Ýani arapça atly köp şu arap döwletlerinde şol diktaturadan gaçyp gaýdanlar ýeneler. Ine şu taýda Gülmira Baltaýewa diýe. 86-njy ýyl şu taýda ýatyr eken. Ýani men beýdip e, gaty indi ýaraňyza duş etmek islämok, ýöne görmek isleýänler e, Kilýosa gelip bilerler. Kilýosada metro bar. E, Hajy Osman metrosyndan düşýäňiz. Eee nemeden gaýdýar. Taksim zatdan hem gaýdýar öýdýän şol. Karoçem Mecidiyeköýde zatda şo metro münýäňiz, Hajy Osmanda düşýäňiz, o taýdan hem minibüse binseňiz getirýär watandaşlar. Eee şular ýalyrak. Men bu Gyrgyzystan, Gazagystan kän görmedim, Özbegistan gabat geldi watandaşlar ýöne Näme üçindir diňe Türkmenistan. Ene şuňa da jogap bersinler hökümet işgärleri. Yani biziň ana e, SNG döwletleri de garaşsyz döwletleriň arasynda biziň ine Türkmenistanymyzyň näme üçin bu denli mazarlykda ýatandygyny biziň hökümet derejesindäki adamlar jogap bersin. Näme üçin gazaklar kän ýok, gyrgyzlar hem ýok. Özbegistan bar, hawa Özbegistan 35 million oňa derek iň köp. Iň köp neme? Ýaňky görkezen ýerim inha watandaşlar. Inha, dördünji sokak. Şuny screenshot edip alyň. 16 ada. Şu, şu köçeden alarsyňyz. Indi şuňa jogap bersinler. Tek mundan beýläk gidip otyr. Bu apdaly bar, o apdaly bar. Esnawnoýam. Eee Gapydan girip. Ha, o gapydan girýäňiz, göni ýokary çykýaňyz, dördünji köçeden girýäňiz welin görýäňiz şu taýda şol ýaňky görendiňiz. Allah iman baýlygyny bersin hemme türkmen illeşenleriň hatyra güni sebäpli ýatlama, ýatlama güni ynha ýatladyk öz illeşenimizi ýatan ýerleri ýagty bolsun. Şu şu e, şu güne salanlaram Allahdan belasyny tapsynlar. Bizi şu güne goýanlar. Hawa. Hökmany suratda bu dünýäniň o dünýesem bar, hasap bererler. Ýöne biz elbetde bu dünýede olara hasap bermek isleýäs. Zyýarat edilene sag bolarsyň. Sag bolsaň Bolýa. Sag boluň minnetdar hemmäňize. Sag boluň onda saglykda görşeliň. Efir ýapmakçy. Saglygyňyz.